Sigmund Freud 1856 yılında Çehya'da dünyaya gelýär ve 1936 yılında Londonda vefat edýär. Ol psikologiýanyň iň esasy bölümlerinden biri olan psikanaliz biliminiň ilkinji gurujçysy hesaplanýar. İnsan bilen gününden göni baglanşykly bolan ruh hastalyklary, rüýa, ruh we bedenle baglanşykly ýaly meseleleri pikir dünýäsiniň merkezine ýerleşdirýär. Aň, bilinç, aňyň zemini, id, ego, superego ýaly sözleri de kendi pikir dünýäsiniň merkezine goýmany başarýar. Günümizde bir näçe dile terjime edilen medeniýetiň bynjaklygy eserinde Freud bize insan bedeniniň we ruhunyň tarih boýunça nähili hadiselerden geçip modern döwre gelmesindäki ütkewlerini düşündirýär. Ol insanyň bir medeniýet gurmasynyň insan tabiatyna berdiği peýdany we ziýany bu eserdäki täsir bir ýol bilen düşündirýär. Psikanaliziň netijeleriniň jemgyýetçilik durmuşy üçin nämäni aňlatýandygyny Freud'un esas eseri bolan Medeniýetiň bynjaklygy ortaga goýdy. Bu meşhur eser 20-nji asyryň dowamında köp alymlara täsir etdi. Käbirlerine alham berdi, başga birlerine eseriň ortaya goýan pikirlerine garşy çykdylar. Psikanaliziň düýgünün tutucusy Sigmund Freud, psikanaliziň sosial wakalary, sivilizasiýanyň ösüşini we meseleleriniň düşündirmekde amatly teoriýa bolandygyny öňe goýupdy. Psikanaliziň gurujlaryndan bolan Freud, insan ruhuny ýa-da insanyň arzularyny herekete getiren güýjüň üç topara aýrypdy. Onlar id, ego we superegodur. Freud, Medeniýetiň bynjaklygy eserinde bu insanyň kadymy dünýäden häzirki zamana gelene çenli ruhunda we arzu güýjünde nämeleriň ütgendigini beýan eder. Ona göre iň ullukan çatışma egonyň arzulary garşysynda azat bolmagy bilen medeniýetiň insanyň egosuna serhet çekmekdir. Hatta bildiğimiz tarihte ilkinci gedek ego bilen idin arasyndaky baglanşyk psikanalitik gözlemler arkaly öwrenilipdir. Freud'a göre söýgüniň benetliklerinde ego bilen cismin arasyndaky araçagyň gitme hopy bardyr. Aşyk duýgularynyň ähli şaýatlaryna ters gelýän men we seniň birdigi öňe sürer. Bu agzybirlik hakykatlaryň hakykat ýaly hareket etmäge taýyndyr. Soň ýyllarda patologiýa ego bilen daşarky dünýäniň araçaklarının düşünüksiz bolýan ýa-da serhetler hakykatlaryň näde doğru çekilen köp ýagdaýlara ýüze çykardy. Munyň netijesinde öwrenişimize göre bedenimiziň bölekleriniň, hatta öz ruhu durmuşumyzyň bölekleriniň, düşünjelerimiziň, pikirlerimiziň, duýgularymyzyň keseki we öz-özüne değişli bolmaýan ýagdaýlar da bardyr. Freud'a göre mende açaçan ýüze çykan we meniň kabul etmeli zatlar hem bardyr. Meni kabul etmek daşarky dünýäye değişlidir. Şonuň üçin men, ýagny ego pikiri bir düzgünçüliklere sezevar bolup biler we iň uly meselelerden biri de egonyň çäkleriniň keskitli bolmamasydyr. Lezzet deriji bolmagy sebäpli asla ýitirilmek islenmeýän zatlaryň uly bir bölegi meniň, ýagny egonyň özüde ona täsir eden cisimlerdir. Freud'a göre eger tarihi mirasy giňişligini görkezmek islenimizde muny diňe mekanlary ýyly-ýylyna goýup görüp bileriz. Şol bir mekana iki wakany goýmak mümkin däldir. Freud ruhun geçmişini şäherleriň geçmişi bilen deňeşdirer. Sebäbi geçmişdäki zatlaryň hemmesi saklanyp galandyr diýen çaklama ruhu ýaşam üçinde diňe bedeniň sagdy galmasy we derisiniň travma we ýangyn görmediği şertleriyle mümkündür. Neticede diňe ruhu älemde ähli geçmiş ýyllar insanyň iň soňky görnüşi bilen birlikde saklanyp bilmekdedir. Bu ruhun hakykatyny insandan başga açaçan görüp biljek başga misallarymız bu elimizde ýokdur. Freud'a göre insanyň duýgusy diňe güýçli zerurlygyň beýany bolan wagty güýç çeşmesi bolup biler. Ona göre çağalaryň başga bir zerurlygy kakanyň goragy zerurlygy ýaly güýçli diýip pikir etmek mümkin däldir. Dini garaýyş çeşmesini öwrenemizde çağalyk döwrüniň ejizligine çeli ýetip bileriz. Munyň aňarsynda has köp zat bolup biler. Ýöne häzirlikçe o zatlar garaňkylykda galýar. Freud'a göre rehimdarlyk insanyň merhemetiniň, onuň durmuşyna gözegçilik etjekdigine we
bir zatda ýalňyşda indiki dünýäde dörediljilikine inandyrmak bilen bu dünýäniň jederlerini görüplik bilen dogry düşünüp biljek öwredişler we wagtlar ulgamy bolup aýdar. Ýönekay adam bu merhemeti ýokary derejeli kakanyň şahsiýetinde başga görnüşde göz öňünde getirip bilmez. Diňe şeýle jandar insan çağalarynyň zerurlyklaryny bilip biler, haýyşlaryna göwün ýetirip kynçylykly hareketleri bilen köçüşüp biler. Kimde ılım we sunat bar bolsa, onuň dini de bardyr. Kimde ikisi de ýok bolsa, ýapyşmalydyr dine diýipdir. Germaniýaly şahyr Goethe. Freud bunu misal berer. Ýönekay adam dinden mahrum etjek bolsak, şahyryň goldagyny alyp bilmejegimiz aýdyndyr. Voltaire Candide kitabynyň ahyrynda öz bagyna bakmak buýurýar, öz bagyna bakmagy buýurýar, ol uzak durmak aňlatýar. Ilmy gözleg de şeýle ünsüňi sowmakdyr. Freud'a görä insan durmuşynyň maksady näme diýip soragan çemegede sorulýar. Emma şu wagta çelli alymlar tarapyndan kanagatlandyryly jogap tapylmady. Bundan soňra da tapylman biler. Oňa görä durmuşyň maksady baradaky soragyňa din jogap berip biler. Ve durmuşyň maksady baradaky pikiriň din bilen gönüden gönü baglanşyklygyny kabul etmekden başga çykalgamyz ýokdur. Bize görnüşi ýaly durmuşyň maksadyny diňe aldığımız lezzetler keskitler. Bu temel ilk baştan bäri ruhy ýagdaýlaryň işlewini biler. Ruhun bu temelin yerlikdeligine şüphesizdir. Ýöne onuň nähili işleyişi barada tutuş dünýä bilişi ýaly makrokozmos we mikrokozmos kendi aralanda gappa garşylyga gelýär. Freud'a görä özümizi beýleki adamlardan daşdaşdyrmak adam gatnaşyklarynda dören meselelere garşy akyla gelýän ilkinji gora usulydyr. Düşürüşimiz ýaly bu ýol bilen gazanyp boljak baht we şadyanlyk rahatlamanın iň aňsat ýoludur. Özümizi gorkduğumuz daşarky dünýäden goranmak üçin ýeke özümiz söwüşmek islesek hiç güýjümiz ýetmejegi üçin dünýäden ýüz öwürmekden başga alajymyz galmaz. İnsan munyň üçin başga insanlara mätäçdir. Bynjalyklygyň öňüni almagyň başga bir usuly ruhy ýagdaýlarymyzyň mümkinçilik berýän we oňa ajaýyp çeýiligi berýän libido hareketleridir. Bu ýerdeki maksat iç sesin ýagny iç güdüniň maksatlarynyň daşarky dünýäde päsgel bermejek ýere geçirmekdir. Derviş ýagny özüni daşarky dünýäden goramakçy bolan adam bu dünýä işleri bilen baglanşykly bolmak islemän bu dünýä ýüze görýär. Ýöne başga bir has köp zat etmek, bu dünýä täze bir görnüş bermek, bu dünýäň iň çydap bolmajak aýrantylaryny ýok edip isleýlerimize laýyk gelýän bir dünýä gurmak isläp biler. Bagtly bolmak üçin umutsyz gahar bilen bu ýoldan ýöremek isleýän adam aslynda hiç zada etip bilmez. Hakykat onuň üçin gaty güýçlüdür. Aýdyşymyz ýaly adamlary bagta şadyanlyga alyp barjak köp ýol bar. Ýöne adamlar bagty eltip biljek ýeketäk bolan ýol ýokdur. Hatta bu meselede din hem öz wagdasyny ýerine ýetirip bilmeýär. İmanly Allah biler diýip gürlemäge mejbur edilende ağırları ve kynçylyklara garşy iň soňky teselli we lezzet çeşmesi hükmünde diňe şertsiz Taňryğa boyun bolmagy galýandygyny boyun alar. Eger muny kabul etmäge baştan taýin bolsa, asla başga ýollara girmegiň zerurlugy bolmaz. Freud'a görä bagty ýagny şadyanlygy öwrenmek biziň şu wagta çenli bize ma'lum bolan zatlardan başga hiç zat öwretmedi. Adamlaryň bagtly bolmagy näme üçin beýle kyn diýen soragy dowam etdirsek de täze bir zat öwrenmek mümkinçiligimiz boljak ýaly görünmeýär. İnsanlygyň sepilliginiň uly böleginde medeniýet ýa-da sivilizasiýa jogapkärlidir. Freud'a görä medeniýetden ýüz öwürüp başlangyç şertlere gaýdyp gelsek hat batly bolup bilerdik. Men ýani ego bu talapy gen galdyrjy diýip adlandyrýar. Sebäbi sivilizasiýany keskitlesek de sepillik çeşmelerinde awanýan howpdan goranmak üçin ulanylýan gurallarymyzyň hemmeti ýene şol sivilizasiýa değişlidir. Iň soňky mümkinçilik geografik açyşlaryň köpelmegi başlangyç halklar veya taýpalar bilen ara gatnaşyp gurmaga ýüze çykdy.
Däp desurlar we däp desurlar elbet sıynamak ve yanlış düşündürmek bilen Avrupalılar bu adamları ýokary sivilizasiýadan gelýänler üçin el ýeterli bolmadyk az mätäç bagtly durmuşda ýaşandyklaryny düşündiler. Soňky bir näçe nesliň dowamında adamlar tebii ilmlarda we tekniki taýdan ulanışynda ajaýyp üstünlükler kazandylar we insanyň tebigaty häkimlik edişini geçmişde göz öňünde getirip bolmajak derece birikdirdiler. Freud'a göre häzirki sivilizasiýada özümizi kanagatlandyrmaýandygymyz bellidir. Beýle bolsa-da sivilizasiýanyň bolmadyğı gadymy döwürde ýaşan adamlaryň özlerini nähili bagtly duýandyklary we sivilizasiýanyň şertleriniň bu meselede nähili rol oýnandygy barada belli bir netijäge gelmek gaty kyndyr. Onuň üçin bagyt ýani şadyanlyk duýgunyň subýektiv bir mowzukdur. İnsan uzak wagtlap ebedi güç we hakyky bilim idealyny döretdi we bu idealy inandyklary hudaýlaryndan özlerinde jemlediler. Ol öz isleglerine yetip bolmajak ýa-da gadagan edilen zatlaryň hemmesini bu taňrylara değişli edip goýdular. Şonuň üçin bu taňrylar insanlar üçin öňkü döwürlerde medeni ideallardyr. Elbette adamzadyň umum ykbaly öz ideallaryna ýetmegiне näçe ýol berinem bolsa hiç haçan dogry kazanylmady. Käbir uğurlarda dol şowsuzlyga uçradylar. Beýleki tarapdan bölekliğin üstünlük kazanan taraplar da boldy. İnsan başgaça aýdylanda bu dünýäde pura-tezli huda ýaly bolup göründü. Freud'a göre gelecekki asırlarda sivilizasiýa insanlyga göz öňüne getirip bolmajak uly ösüşler getirer we insanlaryň hudaýa meňdeşligi hasam artyp biler. Ýöne bu eserdäki gözlegimiziň maksady üçin häzirki zaman adamlarymyzyň özlerini hudaýa meňzetmesi özüne bagyt getirmeýändigini ýatdan çykarmaly däldir. Sivilizasiýanyň ýanynda getiren düzgün nizam adamlara bir tarapdan ruhu güýjüni ýitirmezlige, beýleki tarapdan da wagt we giňişlikde iň oňat derejede peýdalanmagyna mümkinçilik berýär. İnsan döredüjüliginiň bir-birinden garaşsy däldir. Ýöne bir-biri bilen bir baglanşykly bolmagy, olary suratlandyrmagy we ruhu taýdan nirden dörendigini kesgitlemegi kynlaşdyrýar. Şahsy erkinlik sivilizasiýanyň getirýän zady däldir. Bu azatlyk islendik sivilizasiýadan olan iň ulusda ýöne soňky erkinlik köpleş peýdasyzdyr. Sebäbi şahsiýet oňa goramaga duýgunyň ukypsyzdyr. Sivilizasiýanyň ösüşi adamzadyň özüne sedewar bolan käbiri bize tanyş ýaly görünýän aýratyn bir ýol ýaly bolup görünýär. İçgüdüler ýani iç sesler sivilizasiýanyň ösüşiniň iň görnükli aýratynlyklaryndan biridir we ýokary ruhu işçiňliklere, ilmi, çeperçilik, ideologiýa, medeni durmuşda şeýle möhüm rol oýnamaga mümkinçilik berer. İlkinci adam yer ýüzündäki ykbalyny kesgitlemegiň özüne baglydygyny bilýärdi. Munyň üçin başga bir adamyň onuň bilen işleşjekdigine ýa-da garşy çykjakdygynyň da farkyndadyr. Ondan öň maýmун ýaly janlar bolan erasynda insan maşgala gurmak endigine eýe bolupdy we maşgala agzalar onuň ilkinji kömekçileridir. Psixanaliziň aýtmagyna görä, insanyň saýlaýan ýolunda kakanyň iradesi we islegi çäksizdir. Freud Totem ve Tabu kitabında maşgaladan doğunluk cemiyetlerine ve ol yerden de cemiyetçilik durmuşunun indiki taplarına giden yolu açmağa sıynaşar. Ona göre eğer kakasyny yeňen soň ogullar bileleşigin ýeki adamdan has güçlü bolup bileceğini düşünýärler. Totem medeniyeti bu täze statusu saklamak üçin doğunlaryň birek-birege goýmaly çäklendirmelerine dayanýar. Gadagançylygy ýagny toteme göre hareket etmek kanunyň ilkinji görnüşüdür. Adamlaryň bilelikde ýaşamanyň iki täne esasy bardyr. Bulardan birincisi daşarky zerurluklar tarapyndan döredilen işlemek borcu, erkek adamyň jinsi gatnaşykda boldugy aýaly we onuň bir parçasy bolan çağalaryna göre bolan söýgüsü. Ondan sonra Freud'a göre Eros ve Anenka adamzat sivilizasiýasynyň enatası boldular. Sivilizasiýanyň ilkinji netijesi köp sanly adamlaryň jemiýetlerde ýaşap başlamagy bilen başlady. Şeýle de bolsa,
söýgüniň sivilizasiýa bilen gatnaşygy ösüşiň dowamında aýdynlygyny ýitirýär. Bir tarapdan söýgü sivilizasiýanyň benfitlerine karşı çykar, beýleki tarapdan da sivilizasiýa söýgüge düýplü çäklendirmeler bilen howp salar. Psikanalizm bardyğı netijelere göre medeniýet bilen söýgüniň arasyndaky gapma garşylyk gutulgusuz bolup görünýär. Sebäbi de entek belli däl. Gapma garşylyk özüni ilki bilen maşgalanyň daha sonra şahsiýetiň, ondan sonra da has uly jemgyýetleriň arasyndaky mesele hökmünde özüni görkezýär. Emma Freud'a göre maşgaly şahsiýeti azat etmek islemez. Maşgaly agzalarynyň bilinişigi näçe berk bolsa, beýleklerden özlerini aýyrmak meýli şonça da güçlü durmuşyň çägine girmek kyn bolar. Beýlelikle tabular, ýagny ynançlar, kanunlar we däp desturlar bilen birlikde erkeklere we aýallara täsir etýän täze çäklendirmeler girdiler. Medeniýetli jemgyýetiň ideal talaplaryndan biri bize goňşuňy özüň söýüşiň ýaly söý diýen düşünje berer. Dünýä welli bu söz Freud'a göre en köp övülen talibi hükmünde görkezilýän hristiýançylykda has könedir. Freud'a göre elbette bu beýik buyruk goňşuňy seni söýüşi ýaly söý diýilip aýdylan bolsa garşy çykylmazdy. Freud has inandırıcı täsir galdyrýan we onda has güýçli garşylyk töretýän başga bir buyruk da bardyr. Bu düşmanlaryň söý buyrugudur. Emma oňçu oýlanynda bu buyrugy ozalkydan has ulumsuluk diýip hasaplamagyň ýalňyşlygyny göreriz. Aslynda iki buyruk hem şol bir zada aýdar. Galybersede adamyň özüni alyp barşynyň arasynda etikanyň gowy we elbet diýip hasaplayan tapawutlary bardyr. Şertler amatly bolanda adatça päskel berýän, karşıdaş ruhu güýçler ýok bolanda gahar gadap we saldyrganyk öz özünden ýüze çykýar. Bu da insany öz görnüşine rehim etmeýän wahşy haýwan hökmünde görkezýär. Freud'a göre medeniýet adamlaryň saldyrgan içgüdüleriniň öňüni alyp bunlaryň ortaya çykyşyna garşy ruhsal reaksiýalaryň iň az derejede saklamak üçin elinden gelenini jemlär. Emma sivilizasiýany insanlaryň gapma garşylygy we bäsleşdigi hereketlerinden aýyrmak isleýändikleri günäkärlemek adalatsyzlyk bolar. Elbette bulary kabul etmän bolmaz, emma garşy bolmak hukmany suratda düşman bolmak manysyna gelmez. Özüni Resul diýip tanadan Paulus Hristiýan jemgyýetiniň düýgüne söýgüni goýsa da hristiýançylygyň dışynda galan adamlara aşa nähoş garadylar. Döwleti söýgü esaslandyrmadyk Rimlilerde bolsa, döwlet din bilen baglanşykly bolsa da dini hiç bir wagt başgalarına karşı nähoşluk üçin ulanmadylar. Sivilizasiýa adamlary diňe bir jinsy gatnaşygy däl, eýsem saldyrgan meýiller üçin hem şeýle uly gurban bermäge mejbur edildi. Sebäbi adamlaryň sivilizasiýada özüni bagtly duýmakda kynçylyk çekýändigi öz özünden düşünüklidir. İlki insanlar sivilizasiýada öň ýaşandykları üçin hakykatdan bu meselede has gowy we şadyan bir ýagdaýdadyr. Sebäbi içgüdüleri hiç ýeri çäklendirmäni bilmeýärdiler. Analitik teoriýanyň hayal ösýän bölümlerinden biri içgüdü teoriýasydyr. Şeýle de bolsa bu teoriýa her tarapy bilen zerur bolan bir zatda we boş ýerlerini doldurmak için onun yerine başga zat goýmak gerekýär. Freud, şair we filozof bolar Schiller'in dünýäni dolandyran açlyk we söýgüdür sözleriniň özüniň ilkinji goldawy boldugyny aýdar. Muňa görä açlyk şahsiýetiň barlygyny goramaga gönükdirilen içgüdüleriň wekili hökmünde kabul edilip bilinler. Söýgü bolsa jisimleri ýydarlayan, her tarapdan tebigat tarapyndan goldanýan we esas wezipesi görnüşleriň ýani canlılaryň barlygyny goramak bolup gözlenýär. Käbir içgüdüleriň daşarky dünýä gönükdürlerinde baradaky pikiri, saldyrganlyk we weýrançylyk içgüdü hökmünde ýüze çykýar. Şoňa görä organizmanyň özüni däl-de jansyz ýa-da canly zatlary ýok etmek içgüdüsü erosyň ýani söýgüniň hyzmatyna girmäge mejbur edýär. Freud'a görä erosyň güýjüniň
yüze çıkmak için libido adı ulanıp bilinir. Onun için de aslında ölüm içgüdüsünü yüze çıkarmanın kıyındığını boyun almak gerek. Sebebi dine ölüm içgüdüsü Eros'tan kalan bir zat deyip çaklap biler. Ölümü eğer Eros ile birleşip yüze çıkarmazsa onu görüp bilmek kıyınlaşar. Freud'a göre sivilizasyonun ayrı adamları, kem-kemden maşgalaları, sonra tayfaları, halkları bir beyik bütöviliği, adamların bütövlüğünü birleştirmek maksadı ile Eros'un hizmetinde bir devamlılığı koşup bilinirler. Bunun ne için bolmalıdığını bilemzok. Çünkü bu Eros'un içidir. Häzirki wagtda sivilizasyonun evolüsiýasynyň manysını aýdyn bolýan diýip pikir edip biler. Evolüsiýa insan türüniň Eros bilen ölümüň ýaşaýyş içgüdüsü bilen ýakyn içgüdüsü arasynda söwüşi görkezmelidir. Freud'a göre superego bilen häkimiýeti aşagyndaky men arasyndaky dartgynlylygy günäkärlik duýgusy diýip adlandyrýar. Bu da insanyň özüni cezalandyrmasy gerekdigi pikiri bilen özüni görkezýär. Freud'a göre ýaşy bilen ýamany tapawutlandyrmak üçin tebiigi ukuplylygy kabul edip bolmaz. Elbet, adatça meniň üçin ziyanly ýa-da hoply zat däldir. Tersine meniň ýani egonyň isleýän we ona lezzet berýän zatdyr. İşler gowy gitýän wagty insanyň wujdany ýumşak bolar we bu da insany köp saatler etmäge mümkinçilik berer. Haçan da ona erwet bir zat gelse, adam öz içine öwrüler, günäsini düşünür. Bundan sonra wujdany talaplaryna adaldar, lezzetlerden yüz öwrer we özüni cezalandyrar. Freud'a göre insanyň durmuşynda we inançynda bir zatlar ýalňyş bolmana başlasa, bu iş ýokary güýçüň indi ol adamy söýmeýändigini aňlatýar. Şeýlerik bilen günäkärligiň iki çeşmesini görýäris. Häkimiýetden gorkmak we soňunda superegoya garşy görkezilen gorkuýmak. Bu gorkularyň birincisi içgüdüleriň kanagatlanmakdan yüz öwürmegi göz öňünde tutýar. Beýlekisi bolsa insana goşmaça ceza berýär. Sebebi gadagan islegleriň barlygyny superegodan gizlemek mümkin däldir. Freud'a göre wujdan içgüdüniň ýok edilmeginiň netijesidir. Wujdanyň emele gelmeginiň iki teoriýasynyň arasyndaky tapawutlar aýratyn taryhdan nesil ösüşiniň taryhyna geçerimizde hasam adalar. Şeýle de bolsa, bu gezek bu iki ösüş ýolunyň arasyndaky täze we möhüm tapawutlar ýüze çykar. Adamzadyň günäkärlik duýgusy Oedipus toplumundan gelip çykar we kakanyň dogonlar tarapyndan öldürilme netijesinde kazanıldığı diýip çaklamany terk edip bilmez. Adam cinayet edeninde we cinayet edeninden soň özüni günäkär duýsa, bu duýguya ökünç diýip ad berýär. Adamlaryň günäkärlik duýgusy başlangyç kakanyň öldürilmegini esaslanan bolsa, bu pişmanlykdyr. Şeýle bolanda belleniş ýaly hereketden öň wujdan we günäkärlik bolmaly dälmi? Onda bu ýerde ökünmegiň çeşmesi nämedir? Bu ýagdaý bize günäkärlik duýgusyny öwretmeli we başga geçirilýän kynçylyklarymyzy halat etmelidir. Freud'a göre insan bunu başaryp biler. Bu kynanç kakasyna bolan asıl duýgulugynyň netijesi bolar. Ogullar kakasyny ýigrenç ýaly onu gowy görýärlerdir. Ýigrenç gahar gadap bilen kanagatlanandan soň bu hereket üçin towa edip söýügi öňe çykdy we kakasy bilen tanamak arkaly superego emele getirdi. Bu superego kakasyna garşy gahar we gadaply bolmagyň jezasy ýaly insana güç berdi we kakasyna garşy öňkü düşmanlyk hereketiniň gaýtalanmagynyň öňüni almaga gönükdirilen çäklendirmeler girizdi. Freud'a göre ahir soňunda iki mesele boýunça dolu pikir birligine barmak mümkündür. Wujdanyň kemale gelmeginde söýgüniň paýy we günäkärlik duýgusynyň gutulgusuz bolmagydyr. Ýani söýgü bilen wujdan kämilleşer we munyň ýolu da günäkärlik duýgusundan towa edip insanyň özüni halat etmekdir. Atany ýani kakany öldürmek ýa-da bu hereketden gaça durmak hakykatdan maksat däldir. İki ýagdaýda da biri özüni günäkär hasaplaýar.
Sebäbi günäkärlik gapma garşylygynyň, ýagny eros bilen ebedi söwüşüň weýrançyk ýa-da ölüm içgüdüsiniň beýanydyr. Bu jemgyýet giňeldirmäge synaşylanda şol bir dawa geçmişe bagly gönüşlerde dowam etdirilýär we güýçlenýär. Munyň netijesinde günäkärlik duýgusynyň ýokarlanmagyna sebäp bolýar. Freud'a göre günahkarlık duygusu baradaky çekişmeler psikanalizde köp yer alar. Bu çeşmeler eserin meselesini başka tarafa ekleýänligi için buraya girmek doğru olmaz. Günahkarlık duygusunun esasan aladanyň topografiki ütgemeginden başka zat däldir. Soňky döwürde bolsa superego gorkusy bilen dolu gawat gelýändigini aýdyp biler. Aladanyň aň bilen gatnaşygynda da şol bir ütgeşmelere duş gelenir. Dinler günahkarlığın sivilizasiýadaky roluny önüsten gaçyrmadylar. Freud'a göre günahkarlık duygusunun daşarky ve içerki häkimiýet gorkusundan dören bu iki gatlygynyň bir-birine gawat gelmegi wyjdanyň ýagdaýyny we tarapyny düşünmegi kynlaşdyrdy. Netijede gynalmak egonyň günahkar ýagdaýda beren jogabyna umum beýanydyr. Günahkarlyk duýgusy bir ýerde özünden gaça durýan saldırganlığın neticesi başka yerde Kahar Gadaw'ın tarihinin başlangıç nokodu olan Kaka'nın öldürülmegidir. Freud'a göre insan görünüşlerinin sivilizasiya yolu düşünmek has kyn sebäbi şahsiyetin ötüşünde abstraksiýanyň has ýokary derecesi ve bu iki yolun arasındaky meňzeşligi artykmaç hasap etmeli däldir. Bu görüş libidonun hareketlerindeki gapma garşylyk, libidonun ego bilen cisimlerin arasındaky bölünşükdäki görüş bilen deňeşdirilýär. Bu gapma garşylyk adama ahyr soňy deň agramlygy ýetmäge mümkinçilik berýär. Freud'a göre medeni superego ideallaryny östürdi we talaplaryny öňe sürdi. Adamlaryň bir-biri bilen gatnaşygy baradaky bu talaplar etika ady bilen ýynalmağa dowam edýär. Bu ýerdäki mesele sivilizasiýadaky iň uly päsgelçiligi adamlaryň bir-birine gapma garşy bolmak meýillerini nädip aýyrma meselesidir. Şonuň üçin buyruk belki-de superegonyň iň soňky medeni haýyşy bize aýratyn gyzyklandyrýar. Goňşuýuňy özüň ýaly. Adamyň öz-özüne verilen her bir iş yerine ýetirmekligi psikologik taýdan mümkinçiligini we egonyň itdäki çäksiz agdalyk etýändigini çaklamak mümkin. Bu ýalňyşlyk adaty diýen adamlarymyzda da iýdiň üstünden agalyk etmek bilen bir çäklerden geçip bilmez. Has köp zat islemek ya gozgolana, nevroz ýa-da adamyň bagsyzlygyna elter. Goňşuýuňy özüňi söýüşiň ýaly söý buyrugy insanyň saldyrganlygyna garşy iň gazaply goragdyr. Medeni superegonyň psikologada bolmaýan garaýşynyň ajaýyp misalydyr bu. Gysgaça Freud'a göre haýwan içgüdüleri bilen döredilen adamyň şol bir wagtyň özünde medeniýetli bolmaga synaşmagy paçaly bir ýagdaýdyr. Şeýle-de bolsa Freud adamyň sivilizasiýadan ýüze görüp bilmejekdigini boyun alar. Netijede insan sivilizasiýanyň gutulgusuz rahatsyzlygy bilen ýaşamagyna mejbur galar.